vulkanlaryň hemralar arkaly öwrenilmegi netijesinde Türkmenistandaky newit gaz ýataklarynın adamlaryň dem alýan howasyny, ýollardaky million awtoulogyň howa göýberýän tüsesini barabar möçberde hapa gaz göýberýändigi ma'lum boldy. Bu habar Türkmen prezidentiniň ýurdun newit gaz pudugynyň ýysyny tanqidlemagynyň hökümet mejlisinde TV goraş çärlerine möhüm üns berilmegini tapşyrmagynyň ýygynyna gabat geldi. Ýöne resmi Aşgabat daşky gurşawy goramak boýunça uly işleriň edilýändigini aýtdy. Newit gaz pudugynyň ýysyndaky kemçilikler netijesinde ekologiýa ýetirilýän ziýanlar barada açyk maglumat çap etmeýär. Hemra kampaniýasy Merkezi Aziýada metanyň howa göýberilmeginiň millionlarça awtoulogyň göýberýän tüsesini barabar möçberiniň üstüne açandan soň newit we gaz ýataklarynyň howany hapalamagyna edilýän gözegçilikde ägirt uly böwüş boldy diýip Bloomberg nesiri 23 noýabrda habar berdi. Nesiriň maglumatyna görä gözegçilik kampaniýasynyň hemrasy uly bolmadyk läwikli vulkanlary ýüze çykaryp bilmeýär. Ýöne bir-birine ýakyn 3 tane düşündürüşsiz ýakty pitneleriň üstüne açdy. Geçirilen barlyklaryň netijeleri anlygyny düýbi Montrealda ýerleşen GHGSat Inc. tarapyndan çap edildi we onda hemranyň hakykatda vulkanlaryň zynýan hapalaryny gözlemek bilen meşgullanandygy, ýöne Günwatar Türkmenistandaky körpeje newit gaz ýatagyndan görnüşinden ýaktyrylmadyk ýalynlardan çykýan ägirt uly tüsýanyň üstüne açandygy aýdylýar. Azatlyk Radiosu 2010-njy ýylyň sentýabrynda Türkmenistanyň günorta Günwataryndaky körpeje Gurtgoý gaz ýatagynda umumy bahasy 40 million Amerikan dollaryny durýan täze gaz ýygnaýjy we ugradyjy toplumyň ulanmagy berilendigini habar berdi. GHGSat'ın prezidenti Stephen Germanyň sözlerine görä, geçen ýylyň başyndan fevraly çelini düşürilen suratlarda saklanyp galýan syzmalar senagat metanynyň nämälim bolan syzmasynyň kosmosdan ilkinji üstüniň açylyşy bolup durýar. Şundan soň bu kampaniýa Türkmenistany habardar etmek üçin Amerika, Kanada we Ýewropa bileşigi diplomatik kanallary bilen habarlaşdy diýip German telefon söhbetdeşliginde aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä Türkmenistan bu kampaniýa bilen güni habarlaşmandyr. Ýöne iň soňky düşürilen suratlar hapa gazyň çykmasynyň maýdan bäri togtudylandygyny görkezýär. Lewapda barlawçylar mekdeplerde ýyladyşy barlaýar. Gaz üçünçüligi barada şikayet etmek gadagan edildi. Marada jaýlar sowuk. Geçen hepdeniň dowamyny Aşgabat şäheriniň hemde Lewap welaýatynyň bilim bölümleriniň barlawçylary Darganaty we Gazojok etraplarynaky mekdeplere aýlanyp olaryň ýyladyş sistemalaryny we gaz üçünçüliginiň ýagdaýyny barlap başlady. Barlawçylaryň hataryna Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri hem goşulýar. Mar şäheriniň ýaşaýjylary sowuk howada köp gatly ýaşaýyş jaýlaryň kadyly ýyladylmadygyndan şikayet edýärler. Bular barada Azatlyk Radiosynyň ýerli habarçylary habar berýär. Gazojogyň we Darganatanyň mekteplerine barlawçylaryň geçiren duşuşuklaryny owalardaky gaz üçünçüliginiň ýagdaýyny gowlandyrmak wada berildi. Muny Azatlygyň Lewaply habarçysy 25-nji noýabrda habar berdi. Onun sözlerine göre resmiler owalara çekilen umumy gaz geçirjileriň täzelenjekdigini aýdýarlar. Beýleki tarapdan merkezden baran barlawçylar ýerlerdäki mektepleri ýylatmak üçin zerur bolsa gaz balon ulamak meselesine seredilýändigini aýdýarlar. Türkmenistanda ýurt garaşsyzlygynyň alynmagynyň ýygyny ýylatyň gaz üçünçüligine gaz balonlary ulanmak tejribesi etraplary we owalara köpçülikleýin gaz geçirjileriň çekilmegi bilen aradan aýrylypdy. Ýöne regionlarda gaz çekilmedik çet ýerleriň ýaşaýjylary ýygy-ýygydan gaz üçünçüligi bilen bagly problemlary başdan geçirip geldi. Bilim bölümleriniň barlawçylary kadasyz ýyladyşa garamazdan sowuk bolsa da sınıplarda okuwçylaryň mektep formasyna oturmagyny talap edýär. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilleri gazyň pessigi ýa-da onuň ýokdugy barada şikayet etmeligi tapşyryp meseleni çözmegi wada berdiler diýip Azatlygyň ýagdaýdan habarly habarçysy atlandyrylmazlyk şertlerine maglumat berdi. Köp sanly ýerli ýaşaýjy ýyladyşyň yaramazlygynyň şikayet edýär. Olaryň hataryny Marynyň administrativ merkeziniň ýaşaýjylary hem bar. Azatlyk Radiosynyň marly habarçysy köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesinde ýerli ýaşaýjylaryň sowukdan kösenýändigini habar berýär. Raýatlar oňoýsuz ýagdaýa öz başlyk çykalga tapmaga finansiýar. Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa gurulunyň maglumatlaryna görä şu günler howa gejelerini Mar welaýatyna -8 gradusa çenli, Lewap welaýatyna -10 gradusa çenli sowaýar.
Türkiýede ruhany Fethullah Gülen'iň hyzmat hereketi bilen ilteşikli bolmakda, ýagny Gülençi de guman edilýän Türkmenistanyň bir raýaty tutsak edildi. Bu barada Türk media serişdeleri habar berýärler. CNN Türk neşriniň 20-nji noýabrda çap eden habaryna görä adynyň KIM diýilip diňe baş harplary köpçüligi mälim edilen Türkmenistanly raýat Edirne welaýatynyň Uzyn köprü etrafynda ele salyndy. FETÖ agza bolmakda, ýagny Gülençi de guman edilýän Türkmenistanyň raýaty bir kanun ýollar arkaly Türkiýeden Gretsiýa geçmäge sinanşan mahaly serhet gullukçular tarapyndan saklanyldy. Türkmen raýaty polisiýa işgärlerine tawşyrylandy. Onuň FETÖ, PDY terror toporuny agza bolmak aýplamasy esasynda hasaba alınandygy anyklandy diýilip habarda aýdylýar. Gülençide öýdülen Türkmen raýatynyň suud öňüne çykarlandan soňra tutsak edilendigi we türme iýerilendigi hem habarda bellenilýär. Ýöne Türkmenistanlynyň suud işiniň dolu tamamlanandygy ýa-da tamamlanmandygy şeýlede oňa näçe ýyl kesilendigi barada hiç zat aýdylmaýar. Adatlyk radiosynyň Türkiýanyň değişli edaralarynyň şolsandy Edirne welaýat polisiýasyndan giňişräk maglumat almak boýunça eden ýygyderli sinanşyklary häzirlikçe netije bermedi. 2016-njy ýylyň tomsunda Türkiýede başa barmadyk harby agdaryşynyň arkasynda Birleşen Ştatlarda ýaşaýan dini ruhany Fethullah Gülen'iň durandygy öňe sürilenden soň Türkmenistanda onuň hyzmat hereketi bilen ilteşikli öýdülýänleriň uzak möhletleýin türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada Adatlyk radiosy ençeme gezek habar berdi. Aglabasy telekeçilerden, muallimlerden we okuwçylardan ibaret bu Türkmenistanlaryň köpçülikleýin soragy çekilip gynamalara sezewar edilendigi we dürli aýplamalar şolsanda jenaýatçylykly topory maliýeleşdirmekde aýplanyp ýapyk gapylaryň aňyrsynda suud edilendigi habar berildi. 2017-nji ýylyň aprelinde Adatlyk radiosyna gowşan Aşgabatyň şäher kaziýetiniň hökmünden göçürmedigi aýdylýan dokumentde Gülençi bolmakda guman edilýän 18 adamyň jemi 333 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilendigini görsek bolýar. 2018-nji ýylyň iýununda Birleşen Milletler Guramasynyň eden etdilikli tutsag edilmeler boýunça işçi topory özüniň 80-nji sessiýasynyň dowamında Türkmenistanda Gülençi bolmakda guman edilýän 18 adamyň eden etdilikli ýagdaýda tutsag edilip türme tutsaglygyna hökm edilendigi barada netije çykardy. Türkmen häkimetleri ýokarda aýdylanlary ne inkar edýärler, ne de tasdiklaýarlar. Bu barada resmi media hem häzire çenledimýär.